Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Dünýäniň dürli ýerine ýaran türkmenleriň ykbar pursatlaryň dürli. Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşiginiň nowatdaky sanyna başlaýar. Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigi bugün daşary urtlarlarda ýaşaýan Türkmen diasporanyň türkmenliği dowam etdirýän, saklaýan däpdesurlary barada. Näme bir pählewan bugün söhbetdeşimiz, şeýlede söhbetdeşimiziň biri Istanbuldaky türkmenliğiň jemgyýetiniň owurky başlygy Alçary pählewan ikiňizem söhbetdeşimize hoş geldiňiz. Hoş bulduk Döwletcan. Ala indi sen bilen başlarlar. Aýdýarlar şu hepden ahyryna Istanbulda deňiziň kenaryna, şu Türkmenistan parkynyň gapdalyna pählewanlar görüş tutýar diýär. Bu görüşler Türkmen görüşlerimi, ol görüşýänler niren pählewanlary, Türkmenistanymy, Owganstanyň türkmenleriň badiýärler. Şu barada orga ýetkäçe maglumat berseň, soň pählewanmy tanasaň, pählewanymyň özüniň gürledeli. Bolan näçik bolsa, Döwletcan Istanbul ýerinde Zeytinburnu'nda köplençik türkmenlerimiz oturýar. Şu Zeytinburnu'nun özü deňiziň gapdalynda parkymyzda her bazar güni saat 4'te başlanýar. Her bazar görüş tutulýar. 2000-3000 adam takriben görüşe bar. Dünýäniň her türlü ýerinden palwanlar bar. Diňe türkmenler diýip aýdybiljakda. Özbekistanyň palwanlary bar, Owganstanyň bar, Türkiýeden gelen palwanlar bar, ýene Türkmenistandan gelen palwanlar bar. Bazar gün tutulýan görüş ýaka görüşi, türkmeniň görüşi. Elbetde baýlarymyz sponsor bolýar, tabak goýulýar, owalky däp desturlarymyz bilen tutulýar, ortada gürleýänlerimiz bar. Şolaryň her bazar görüş palwanlarymyz gelýär, görüşler tutulýar. Inenni ýanymyzda bir pählewan bar. Bu pählewan nerden geldi? Kim nähili? Bir özüni tanysy pählewan. Söz sende pählewan. Assalamu alaykum. Ben Mehmetullah, Afganistandan bolýan. Daý boldy, Afganistandan geldim. Şurda saýlyň arasynda görüş tutýarlar ekeni, şu bolma dip görüş tutýarlar. 7 aýdan bäri sen Türkiýede, ha? Owganstanyň neresinden geldi? Owganstanyň welaýaty Gunduzundan. Gunduz welaýatynyň geldi. Welaýatyndan Şirhammenler sınırı Tajikistandan. Tajikistan bilen Tergetdäki owadan geldin. Owaň ady näme? Gara götürme owasyndan. Sen aňyrda da pählewanlyk edýärdiňmi? Kem palwanlyk edýär. Aňyrda şu türkmenliň arasynda şu Tajikistanyň serhetindäki gara götürme diýen türkmen owanda, töwerüňdäki owalarda türkmen görüşi ýaýbanmy, tutulýarmy, ýörgünlümi? Tutulýar. Afganistanda Gunduzda görüşler meşhurda, türkmen görüşleri. Tutýarşyrda. Sen özüň näçe ýaşynda? Men 19 ýaşynda. 19 ýaşynda. Näçe ýaşyndan bäri türkmen görüş tutýan? Men 2 ýyl boldy meýdanda görüş tutýan. Yani başga welaýatlere gidip, enekiji bilen men öz owamyzda tutup ketdim. 7 ýyl tek ýyl boldy. Näme üçin Türkiýeге geldin? Türkiýeden Afganistan weziyetleri özüňizden bellidir. Eşdik göretini diýen uruşka. Uruş sebäpli bäri keldim. Uruş sebäpli bäri keldim. Bir de görüşemeden ýoklamaydım, korkup. Indi görüşlerim bolan okdiýende. Pählewanlyk bilen güzeran görüp bolýarmy? Güzeran aýlap bolýarmy? Pul gazandyryarmy? Maşgallaryny eklese boljakmy pählewanlyk bilen? Ýok, palwanlyk bilen bir baý bolup diýip eşitdim. Şeýlemi? Onda bu pählewanlar nädip ýaşaýar? Bular güzeranly, maşgallar nähili ýaşady, aýlaýar. Nädip gün görýär pählewanlar? Palwanlar öz harjysyny olan çykarýar görüşden. Yani öz harjysyny çykaryp bayraktan, serpaydan, ha? Yani serpaydan şöyle görüş tutup berýärler. Senin bu 7 aýdan bäri Istanbulda diýdiň, alam ýaňy aýtdy, şol Zeytinburnu'na, deňiziň kenaryna, Türkmenistan parkynyň ýanyna, şol çaýyrlykda meýdanyna görüş tutulýar. Sen bir şo görüşlere gatnaşyp goň netije gazandyňmy? Öz şo taýdaky çykyşlaryna nähili baha berýär? Ýaxşy bahasy var. Bir daýber tutýanda men böyle görüş. Hudaýa şükür ýykyl göremýär. Tögelemi? Geçen o barada menen bir gep aýtjak ruhsat berseň. Endi inimiz 19 ýaşda, hem ýaş palwanymyz maşallah öz ýaşytlaryna büýle özünden kilogramasy köplerden netijeleri ýaşy ýykylyp görünýär şu wagtda. Elbetde şu wagtda ekonomika barasyndan biraz kömekleşýär, sponsor baýlar ýa tutanda serpaýlaram ýetýär elbetde. Ýöne gelejegine maşgalasyny ýa bolmasa güzeranyny görür, olar ýani ullakan palwan bolsa da netije alsa da olar ýani köp pullar alyp bilmeýär. Inni bu pählewanlyk 7 aýdan bäri Istanbulda gezip gördi ýa-ni. Şu Zeytinburnu'ndaky türkmenler nähili reaksiýa görkezýär şu köçe çykan mahaly. Şondan murat bereýän Ali. Sonra maňa soratan dy palwanymyzam şu ýerde şeýle diýip aýdybiljek. Elbette palwan etýän ýeňişi. Şol ýeňip dursa awry köp
kömeli berýär her zatda, her sporda da. Palwanlarym şolar ýa-ni Döwletjan. Indi elbetde bu inimiz ýaxşy netijeler alýar. 7 aýdan beri 90 kiloda palwanlar bilen görüşgörün özi 19 ýaşda 73 kilogramda nesit bolsa tiýarlýar. Mana judo ýöne 90 kilo bilen görüşmek olar ýani her ýigidin nem tüljek görüşide elbet ýöne şol ýaxşy netijeler alan üçin bu inimizin elbette adabra ýaxşy. Mana şu gün hem köçede gelýän wagtynda elinden tutup alyp gitýän türkmenlerimiz gaty köp muny bir ýerden bir ýere barjak bolsa ýa bir ýere çapylyga barjak bolsa biraz gelmesi gynrak bolýar sebäbi ýolda duşup galaýar. Şmart Zeytinburnu'nda ýaşaýan türkmenlerimizin sany näçe diýse aýdy biljekler. Sebäbi her gün her aý gelip ýatan türkmenimiz Owganistandan bäri köp. Şonuň üçin nähtarna harly bile imellik bolýar. Bize yetdiýänçe, bize gelýänçe telim ýerde muny durup imeýe mejbur etdirler şeýle. Hawa mana saat 1-den ýetip bola bileje çaý içeriz, çörek ýeriz diýip aýdyşypdyk ýöne geleneçeli iki boldy sebäbi giýjikdim aga mana şu geleneçeli kança adamlar öňümden tutup gaýtaryp alyp çaý çörek berdiler şonuň üçin giýjikdim diýip aýtdy. Olaryň elbetde bizim bu sanjymyz olan bizim kültürimiz ana türkmeniň özüniň däpdi. Diňe pelwanlyk däl onu beýleki türkmeniň däpdi surlarym ýaşaýa dowam edýär şeýlemi? Elbetde türkmeniň däpdi sury mында sanyny bilemiz ýok öz türkmeniň tamdyryndan çykýan çöregimizden tutun palavumuz şu türkmenin däpdesturi elbette hälde dewam etýär. Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigi bugün türkmen diasporanyň dowam etdirýän, saklaýan däpdesturlary barada. Näme bir pelwan bugün söhbetdeşimiz, şeýle-de söhbetdeşimiziň biri Istanbuldaky türkmenliň jemgyýetiniň owalky başlygy Alşary. Ýani başda sözüň böldüm. Ine Zeytinburnu'na az däl türkmenligi söýlemi. Köpsem täjirlik bilen meşgullanýan biznesmeni we durly urda işleýänler we ýagdaý gowalanma özüň halkara derejede biznes bilen meşgullanýanlar we şu pelwanymyz ýaly Owganistandan ýa-da beýleki ýerlerden gelen türkmen görüşini tutýan ýaş pelwanlarymyza şu yerli türkmenler, Istanbuldaky türkmenler näme kömek gollaw berýär? Nesit bolsa Türkiýanyň adyna federatsiýada görüşse, şol türkmen görüşi dünýä boýunça olimpiatlarda ýa bolmasa Ýewropa çempionatlarynda tutulmaýar. Türkiýanyň göz içinde bir etniçiski görüş. Ýöne dünýä boýunça çykyş etjek bolsan türkmen görüşine judo arkaly çykmadan bolmaýar. Şona judonyň biraz teknikalaryny öwrenip, şol dünýäde at çykarjak bolsa elbetde judo bilen çykmaly bolar. Meniň aýtjagym şu ýerde bu inimize kömegimiz şolar ýany gökejek bolýar nesip bolsa, şu ýerde oturmana ýa bolmasa özüniň watandaşlygyny almana kömekleşip bilsek, Türkiýanyň adyna görüş tutsa dünýede, onda ekonomika barasyndan hem palwanlarymyzyň hökümetden alýan terpaýlary köp diýip aýdy biljek. Sebäbi olimpiatda ýa dünýäde çempion bolup gelene bärde köp zatlar berilýäni anyk. Şol barada endi alada berýär nesip bolsa bu palwanymyzyň ýaşynyň hem ýaş bolmasy we bizlere şolar ýani şyk berýär-de tije alabiljegine inanýar. Halkara ýarşlara bu netije galanlar. Şonuň üçin alada etýär nesip bolsa şu Türkiýanyň adyna dünýede gatnaşsa ýaxşy netijeler alar diýip ümid edýär. Pelwan sen özüň geljek barada nähil planyň bar? Näme istem diýem geljekde? Gelecek barada inşallah Türkiye'ye geldik. Tezkire ikamalarını alsan inşallah. Yaşayış ruhsatını alsan. Ama dünya şampiyonları katlaştam diye. Sen pelwanlığa devam edecek onlar şeyle mi? Şöyle evet. O yine bu pelwanımızın niyetleri inşallah netice alsa pelwanlığını devam ettirse ve bundan son gelecek yaş gödöklerimize Türkmen görüşünü yaş nesile ürederyan yağdaylarını yasap versek şöyle kömekleşsek biznesmenler olup inşallah gelecekte de antrenör olup Türkmen görüşünü öz yaş nesillerimize üreder diye fikir edýär. Onu diňe özü sport bilen meşgullanman, pelwan bolman, gelecekde netip bolsa, bir mollum hökümünde, türkmenleştirici hökümünde de Türkmen diasporanyň ýaşlaryna onu pelwanlyk öwretmek planlaryny da var, şeýlemi? Netip bolsa Döwletjan, sebäbi Türkmen görüşimiz öz ata-babalarymızdan gelen däp desturlarymyzyň, toýlarymyzyň bir bezegi de Türkmen görüşi. Onuň bärde hälde toýlarymyz şu Türkmen däp desturi, ýani toýlarymyz soň toý berýän kişiler soň görüşinden berýär. Hälem şu däp desturlary geljek nesillerden elbette alyp gitmeli. Däp desturlarymyzy alyp gideldiğinde palwanymyz bolmasa näme balkyça şu palwanlarym yetişmeli bolýar-da. Sawal Ali, sawal pelwan. Dünýä türkmenler gepleşigine gatnaşyp Azatlyk radiosyna beren maglumatlaryňy söhbetdeşiňiz üçin köp sag bolun. Senem köp sag bol Döwletjan. Sağlıkta yine duşaly, sağlıkta görüşeli. Dünýä türkmenleri. Dünýä türkmenleri.